Habibikal Mustafa Seýidina Muhammed Nebi Rahmet we Hak berdi jana. Iki dünýeleri hak berdi bolsun. Haw, amin Allah. Habibikal Mustafa Seýidina Muhammed Nebi Rahmet we Allah maksadyna ýetirsin. Bolýar Bir han geldi diýen bir. Hawa, han geldi, öňe jan geldi diýip. Biziň bir märekämiz kän her kim bir soraýar ussatjan bir ezýet bolmasa. Ýok ezýeti ýok. Emme Bolmurjan bir süýt al gel. Emme Allah bilen janda birden al gel. Çap süýt. Hem han geldi hem. Hawa, han geldi soň. Soň ady bilen meňzeş eken. Hawa. Mustafa Seyyidina Muhammed Nebi Rahmet. Bir lahza dur. Tesbih ýetmedigine süýji beriň inşallah. Bir Muhammed Allah beren jany dallygy. Ýetmedigine saçak süýjüň beriň. Iki dünýe süýjüňiz Allah. Allah, amin, Allah jan. Bir dem salyň jan. Baslukdan barmy? İşte şu saçak däk baslukdan Allah bilen jany bir däne guýup ber. Jan, iki dünýäňe derman bolsun. Amin. Aýyrma ýa. Amin. Imanla gülüp ýaşamak nesip et ýa Sultan.